çeşmelerimizin habar bermegine göre Karamdağ Berdimuhammedow'un yegenlerinin biri özüni söz qaytargysyny beren polisiýanyň işgärini urup öldüripdi. Bu aýylganç jenayet bilen deňeşdirilendi. Köçe hereketini bozýarlygy üçin elleri gannally tutuş halkyň öňünde göz edilip insanlyk mertebesi depelenen adamlara berilen jeda ören geň bolup görünýär. Yokordan aşağıtlygyny ähli umumy leppeyçilik derejesinde gurulan döwlet düzgününe polis işgärleri goşadyrmak üçin yıllıklara toynak salyan bu tohumun agdalaryny saklamak we olara garşy ýeke söz aýtmagy milt etmektene geçen öz başyna bela satyn almazlyk üçin polisler bu tohumdan bukulup işlemäge mezbur edilen. Karamdağ Berdimuhammedow özüni hamana korrupsiýa bilen görüşüji edip görkezenmelýär. Hakykatda bolsa diktator halky gorkuda saklamak maksady bilen elleri gannally, göz ýaş döküp hamsygyp duran adamlary milletin öňüne çykarýar. Şol bir wagtyň özünde de diktatoryň yegenleri haram keýpi sapa durmuşda ýaşap, toýlarda müňlerçe dollary seçip ýere nan tapman oturan halkyň öňüne etjegini edip ýörler.